Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyňyz. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmeden başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namaty bilen tanışýar. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nama laýyklykda. Türkmenistanyň prezidentiniň ulaw we argatlyş ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyň ösdirilmegi babatda öňe süren başlangyçlaryny we anyk tekliplerini durmuşa geçirmek. Hemde ondan gelip çykan wezipleri ýerine ýetirmek maksady bilen ulaw we argatlyş ulgamyny hyzmatdaşlygy ösdirmek boýunça Pudogara topar dördüldi we onuň düzüm tasdiklandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen ýurdumyzyň ulaw düzümini ösdirmek, ýolagçylary hyzmat etmegiň täzeçil usullaryny ornaşdyrmak, budyň maddi enjamlaryň binýadyny putrandyrmak, şeýle ýolagçylary niýetlenen ulawlaryň döwrüwap görnüşlerini satyn almak bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Şunlukda ýolagçy ulawlaryny degişli howpsuzlyk tüzügünleri berk berja edilýär. Ulawlaryň äkli görnüşleri boýunça ýola goýulan hyzmatlaryň kiýilini we derejesini ýokurlandyrmakda, budagy öňde barjy usullary, häzirki zaman tejribelerini ornaşdyrmakda, häzirki döwürde öňe sürilýän talaplar möhüm bolup durýar. Ýurdumyzyň baş şäkerini ösdirmegiň täze, häzirki zaman maksatnamasyny talabalaýyk durmuşa geçirmegiň şäklerini, adamlaryň saglygy, olaryň dörejlikli dekme çekmegi we dogry wakaly din jalmak üçin has amatly şertler döretmek maksady bilen degişli işler alınıp barýar. Şunlukda agzy örtükleriniň ulanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýle-de paýtatymyzyň şäklerini täze döredilen ýaşaýyş toplumlaryna ýolagçy awtobuslaryň ýergiderlik hereketi ýoly goýuldy. Şeýlelikde halkymyzyň ýolagçy ulawlarynyň hyzmatyny netijeli peýdalanmaklar üçin äkli zerur şertler döredilýär. Ýurdumyzyň äkli kunjoklaryny aýratyn paýtatymyzda ýolagçylary hyzmat etmegiň täzeçil usullaryny döwrüwap derejede ähmiýet berilýär. Paýtatymyzyň ilaty we Aşgabatyň mehmanlary şäker içine hereket edýän awtobuslaryň, taksilaryň hyzmatyny netijeli peýdalanýarlar. Tomyska diýen jarşpatynyň gelmegi bilen ýolagçylary hyzmat edýän ulawlar pudogy özüniň iş tertipnamasyny häzirki döwrüň taryna laýyk derejede işläp taýýarlaýarlar. Şunlukda ýurdumyzyň durly kunjoklaryna awtobus gatnawlary, şäherara uğurlary boýunça ýolagçy awtobuslarynyň hyzmatlary ýola goýulýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly, ýolagçylara edilýän hyzmatyň kiýiliniň we netijeliginiň ýokurlandyrylmagy bilen baglanşykly meseleler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urildi. Täze urulan ýolagçy terminallary we odal hereket edýänleri döwrüwap derizde enjamlaşdyrylýar. Munyň özi ýolagçy terminallarynyň iş netijeligini ýokurlandyrmagyň möhüm şertini emele getirýär. Şeýlelikde ýurdumyň äkli sebitlerini we paýtatymyzda ýolagçylary edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini we kiýiliniň ýokurlanmagy, ýylatyň durly uğurlary boýunça gatnamak babatdaky islegleriniň ýerine ýetirilmegini şertlendirýär. Bu bolsa adamlaryň durly aralyklar boýunça bökdünçli gatnamagyny üçin etmek bilen bir hatarda. Olaryň häzirki zaman ýolagçy ulawlarynyň netijeli peýdalanmagyny üçin edýär. Häzirki döwürde döwrüwap awtolawlarda ýolagçy gatnatmak işiniň hasam netijeli häzirde ýa bolýanlygy, hyzmatlaryň kiýiliniň hasam ýokurlanýanlygyny bellemeli. Şeýlelikde ýolagçylary gatnamak, sürjüleriň netijeli işi uğruna has oňoýly şertleri döretmek ileri tutulýan uğurlaryň birine urilýar. Milli ykdysadiyetimiziň kimya pudogyny täze belentliklere çykarmak üçin edi diýarymyzyň günwatar sebitine giň mümkinçilikler bar. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň, Türkmen Derman Senat birleşiginiň Balkan welaýatynyň Bereket şäherindäki ýod önümçüligi kärhanasynyň hünärmenleri Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyny hasam gaýraty täkme çekýärler. Balkan welaýatynyň Bereket şäherindäki ýod önümçüligi kärhanasy bugün Türkmen Derman Senat birleşiginde öňdäwajylaryň hataryna tanalýar. Bu häzirki zaman kärhanasynda şu ýylyň geçen hasabat döwrüne girdeji almaklaryň meýnamasy 106 göterim berja edildi. Häzirki zaman lokmançylygynyň iň bir kämil enjamlary bilen üçin edilen bu häzirki zaman kärhanasynyň Bereket şäherine gurulmagy, ilkinji nowatda gün matar sebitiň çäklerine gymmatly çygy mal bolan ýoduň ägir tuly gorlarynyň jemlenmegi bilen şertlendirilendir. Ýyllyk kuwaty ýodly taýajagyň 250 milliony, ýodly galamlaryň 50 million sanatyny, hemem diýisteristleriniň 500 miňisini öňelmeklige niýetlenip kurulan bu kärhanada Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň geçen hasabat döwrüne ýyllarça meň manatlyga barabar önümendirli. Şu döwürde taýýar önümleri sarp edijilere getirmekde de görnükli netijelere eýe boldy. Yeri gelen aýtsak Bereket ýod önümçüligi kärhanasynda dünýä kiýil üňgülerine laýyklykda taýýarlanýan ekologiýa wagata arasynda bu serişdeler stasionar beceriş edaralaryna kende gaýry goýulmasy lukmançylykda şonuň ýaly ýola çykylyp işlenenine juda amatlyk hemde netijelik bilen tapatlanýar.
Önümçilik bölümlerinin ehlisi kompüterler arkaly avtomatlaşdyrylan usulla donanylýan kärhanada öňürleýän önümler ýokary hilligi bilen tapatlanyp, uluslegden peýdalanýar. Kärhanada esasy önümlerden başga-da göwkörli ýaşyl galamlary, lokmançylyk pamyklarynyň durly görnüşlerini, ilkinji lokmançylyk kömeginiň gutularyny we beýlekleri taýýarlamaga hem üstünlikli alınıp barlýar. Munyň özi kärhana netijeli we düşüňlikli işlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň agdy bir işgäleri dördüp berýän şertler mümkinçilikler üçin Mehriban akademida alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormat prezidentimiň başçylygyny ýurdumyzyň halk hojalygynyň beýleki pudoklary bilen bir hatarda owa hojalyk ulgamam şal tepkiler bilen täze tepkitler etýär. Ulgamyň bakçyçylyk pudogynyň ul üstünlikleri beslenmegi diýsen gowanyjdyr. Daşowut welatynyň Ruh welet etrawynyň çäýine ýerleşen Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Daýhan hojalygynyň bakçyçylary özleriniň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmegiň maksatnamasynda ýurdumyzyň ilatyny özümizde önürlen azyk önümleri bilen ygtybaly üçin etmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu awatda Daşowut welaýatynyň bakçyçylarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüte bellenmäge degişlidir. Olar häzirki tomus günlerinde bakçy ekin önümleriniň hasylyny kemaly getirmek ugurunda tutanýarly zähmet çekýärler. Uzak möhletleýin kärenetine alynan ýerden bakçyçylar her ýyl durly görnüşli gawunyň bereketli hasylyny alýarlar. Ada wazasy dünýä dolan türkmen gawunlary berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň toý döwranyny saçaklarynyň bereketidir. Öz bolşly aýratynlygy bilen tapawutlanýan bakçy ekin önümleri tagamyllygy, ýokumlygy we uzak durýanlygy bilen tapawutlanýar. Şu ýyl welaýatda gawunlyň we garpylyň bol hasyly kemaly getirilýär. Olaň aratyny özüniň meşgurlugy bilen tapawutlanýan Daşowut gurbeginiň bolmagyny aýratyn bellemek gerek. Bu gawun özüniň süýjüligi bilen, melhemlik häsiýeti bilen tapawutlanýar. Onu yetiştirýän Baby Daýhanyň bolsa welaýatda kändiginden bellek geçtek ýerine düşer. Çünki olar gawunyň bu görnüşiniň meşgurlygyny, hasyllygyny, tagamyllygyny ýokarlandyrmak üçin özleriniň ähli okuyup başarnyklaryny bagş edýärler. Hut şoň üçinem diňe bir Daşowut welaýatyna däl, eýsem tutuş ýurdumyz boýunça gurbek gawunyna bolan itleg has ýokary. Welaýatda gawunyň ýigde ýaprak, gulaby ýaly köp görnüşleri hem bar. Hormatlar kadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atla ajaýyp ensiklopedik eserini öz beýan tapýan ballan süýji gawunyň we beýleki bakçy ekinleriniň önümleriniň has köp öndürilmegi üçin Daşowutly ýere-ýerleri döretip berýän giň mümkinçilikler üçin Mehriban arkadamyzyň adyna tüýsürekden alkyş sözlerini aýtýarlar. Hemem Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylyna ýokary netijeler gazanmak üçin zähmet tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Ýurdumyzyň sebitlerini senagat taýyny ösürmek bilen magly döwlet maksatnamalarynyň şäklerini giň ýerimli işler üstünlikli dowam edýär. Olary türkmen telekeçiler hem munasyp goşunt goşýarlar. Gaýtadan işleýän senagaty ösürmek maksady bilen urulýan husus kärhanlaryň barha köpelmegi taýýar önümleriň içerki we daşarky bazalary iýerilmegi netijesinde alynýan girdejleri hasam ýokurlanýar. Şeýle kärhanlaryň birem Ahal welaýatynyň Änew şäherine ýerleşýän Burkut Kanditer kärhanasy. Ýurtbaşlarymyzyň güneşi diýarmyzda telekeçiliň benýadyny berketmek hemem onu mundan beýlegem ösürmek barada edýän tagallalary Ahal welaýatyna da bu işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly hemaýet berýär. Häzirki wagtda welaýatda telekeçilik işini alyp barýan kärhanalar hemem olarda zähmet çekýän adamlaryň sany barha artýar. Welaýatyň Änew şäherine ýerleşen Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Burkut Kanditer kärhanasy özüniň öndürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ilat arasyna gün saýyn adagýan kärhanalaryň biridir. Dünýäniň ösen döwletleriniň iň kämil enjamlary oturulan bu kärhanada häzirki wagtda kanditer önümleriniň bir neçe görnüşleri öňürilýär. Olaň her biri süýjüligi, tagamlylygy bilen tapawutlanyp, bugun sowda nukatlaryna iň bir geçkinli haritlaň biri bolup durýar. Bu ýerde durly tagamly kanditer önümleri öňürilip, her bir öýüň bereketli saçaklaryny bezeýär. Burkut Kanditer kärhanasyna durly önümleri öňürmek işleri şekeriň, mekejugyn balanyň we durly is berjilen garylmagy netijesinde ýürüte enjamda bişirilýär. Soňra ýygnaýjy enjama geçirilen garynlar onuň is türe şekil berji we sowajy enjamlara goýberilýär. Şekile gelen durly tagamly önümler dolayjy enjamda talabalaýyk gaplanýar.
Bu ýerde her günü 8,5 tonna konditer önümler önürilip, olar 150, 250, 300, 400, 500 gramlyk şeýlede 1 we 3 kilogramlyk owadan gaplara gaplanyp, bugünkü güne ak bazarlarymyzyň we söwda merkezlerimiziň tekçeleriniň bezegi bolýar. Kärhanada önürilýän önümleň her biri öz bolşly tagym bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin hem ýurdumyzda halkyň azyk haritlaryna bolan islerini kanatlandyrmakda ýygdarly zähmet çekýän kärhanaň alyp barýan işleri öwge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda işler iki çalşykda anyp barilýar. Kärhanada öňürilýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hem ähli vilayetlerimize uğradylýar. Bu ýerde 70-den gowrak işgäriň gije günü zähmeti, ihlasy netijesinde öňürilýän önümleň haritlaryň görnüşleri hasam artdyrylyp, daşar döwletlerinde eksport etmeklik gözüňde tutulýar. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýeriniň her bir gününi netijeli zähmet üstünliklerini besleýän kärhanaň agzybir işgärleri aty watanymyzyň azyk bolçylygyny döretmekde ýadygsız zähmet çekýän, hususy telekeçilere, milli önüm önürjülere giň ýollar açýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkadan prezidentimiziň taýsy taýlalarynyň netijesinde beýlek podoklar bilen bir hatarda ýurdumyzyň söwda ulgamynyň işini kämilleşdirmek, bu ugurda täze önümçilikler ýoly goýmak, şol sany ilatyň günnelik sarp edýän azyk önümleriniň bolşylygyny döretmek maksaty bilen diýarymyzda giň öwrümli işler alınıp barlýar. Ýurdumyzyň bazarlaryny harit bolşylygynyň döredilmegi döwlet siýasatynyň ileri sürýän ugurlarynyň hataryna kesitlenenler. Ýurdumyzyň çar günjüne bolşaly diýarymyzyň Lewap welaýetinde söwda ulgamynyň işini kämilleşdirmek, ýygdyr ösürmek maksady bilen netijeli işler anyp barilýar. Welaýetde Sewitde hormatly prezidentimiziň ülkemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutup biljek önümçilikleriň zerurlygy hakyna aýdan belliklerinden ugranyp, täze döwrewap önümçilikler ýoly goýulýar. Döwlet siýasatyna ulgama berilýän ýygdyrly gollaw, dördülýän ýeňillikler özüniň aýdyň beýany tapýar. Munyň özü bolsa ak bazarlarymyza çykarylýan önümleň halkymyz üçin elýeterligini, azyk haritlarynyň bolçylygyny öpçün edýär. Şeýle maksatlary gönükdirilen häzirki zaman önümçilikler hataryny Lewap welaýatynyň Çärjek etrafynyň Watan Daýhan birleşigine ýerleşen Çärjek etraf alçylar jemgyýetiniň daşar söwda kooperativ kärhanasy degişli ýumurtga önürmäge niýetlenen goşçuluk toplumyny görkezmek bolar. Bu ýerde 150.000 golay towuk ýedilip, her günü 130.000-den gowrak azyklyk ýumurtga taýýarlanylýar. Towuklaryň belli bir howa şertlerine saklanmak üçin toplum sowatçylar, ýeladyjylar we howa çarşyjy ulgam bilen doly öpçün edilip awtomatik usulda dolanyrylýar. Çeleklere berilýän suw goşmaça arasalanyp belli bir derejede saklanýar. Ýedilýän towuklaryň iýmitiniň düzüminiň peýdali mineral maddalar, vitaminler bilen baýlaşdyrma uğruna ýygdyrly işler anyp barilýar. Sözüň doly manisinde gowraja ýoly goýulýan önümçilik netijeligi bilen tapawutlanýar. Goşçuluk toplumynyň agzybir işgärleri halkymyzyň rowşan geljegi, awadan hem bagtyar durmuş üçin tagallalary diýen döwlet başlarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamynyň ornuny ýokarlandyrmak, bäsçe okyply önümler önürýän hususy kärhanalaryň önümçilik kuwatyny artdyrmak barada edýän bimeşhur aladalarynyň şägine ogurlayan kärhanalar halkymyzy ýokary hili önümlerden üpçün etmege ul ýardam berýär. Mar welaýatynyň Bayraman şäherindäki polisilen torbolar hemde polisilen haltalar we turbolar önürýän işretli kenar husus kärhanasynyň işgärleri halkymyzyň bu önümlere bolan isteklerini kanagatlandyrmakda özleriniň münasip goşunlaklaryny oşýarlar. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar welaýatynyň Bayraman şäherindäki işretli kenar hususy önümçilik kärhanasynyň işgärleri Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýerinde de polietilen we polipropilen önümleri önürmekde ihlaslyk görkezýärler. Ýurdumda daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän, bäsçe ukyply, ýokary hili önümleri önürýän bu kärhananyň işçidir hünärmendleri döwletimizde harit bolçylygynyň döredilmegini öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan desgada halk hojalygyny, durmuşda söwda nokatlaryny günnelik ullanylýan polietilen torbalar, ýeladyşhanalar üçin polietilen örtükler, gorluşyk puwdagynyň izolýasiýasyny we dokma puwdagynyň önümlerini gaplamakda giňden ullanylýan polietilen haltajyklar öndürilýär.
Şeýlekem bu kerhanada ýokur hili 20 mm-den başlap 60 mm-çe bolan gowrumdaki suw geçirji polipropilen turbolaryny hemem haltylyň durly görnüşleriniň önümçiligi amal aşyrylýar. Polietilen we polipropilen önümlerini öndürmek üçin gerek bolan şeýmal Balkyn vilayatynyňky Gyýanly polimer zawodynyň hemem Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Kerhanada dünýäniň ösün döwletleriniň ýokur tehnologiýaly enjamlary oturdulandyryp, bu döwrewab enjamlaryň işini bolsa, häzirki zamanyň kemil tehnologiýasyndan baş çykarýan hünärmenler alyp barýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň telekeçilerine döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp zähmet çekýän bu hususy kerhananyň işçileriniň esasy maksady öňürleýän önümlüň ýokary hil derejesini öpçün etmekden ibaret bolup durýar. Bu ýerde oturulan dünýä ünlülerine laýyk gelýän kämil enjamlar bolsa, işleri ýokary derejede guramaga hemem ýokary hili önümler öndürmäge mümkinçilik berýär. İşleri döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýulan bu önümçilik kerhanasyna 60-dan gowrak adam zähmet çekýär. Bu kerhanada zähmet çekýän işgärleň aglaby bölüginiň ýaşar bolmagam aýratyn bellerlikdir. Olaň ihlasly zähmet çekmekleri netijesinde bu ýerde öndürilýän ýokary hili önümleň mukdary barha artýar. Kerhanada öndürilýän önümler ýurdumyzyň ähli künçeklerine ýygyderli uğradylýar. Eşitli kenar hususy kerhanasynyň ýokary hili polietilen we polipropilen önümleri aljylar tarapyndan uly isleg bilen satyn alýar. Kerhanaň işgärleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürip, işur telekeçilen gözlegli zähmet çekmekleri üçin giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Yurdumuzda Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlanyp gurulýan şäherler, maslahatlar, şanly sineleriň dawarlaryny koşýar. Bu şäherler hormatly prezidentimiziň il ýurt bäkfitli işlerine öz boluşly hoşallygy urlýar. Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň kimi hünäriniň talipleri uniwersitetiniň okuw meýlamatyna laýyklykda hünär tejribeligini geçýärler. Talipler hünär tejribeligini Alimler Akademiýasynyň kimi institutyna geçip, uniwersitetde alan nazar bilimlerini amal taýdan ornaşdyrmaklygy giň mümkinçiliklere eýe bolýarlar. Oğuzhan adynaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetiniň Umum we Amaly Biologiýa institutyny, Biýokary okuw mektebiniň Biotehnologiýa we Ekologiýa fakultetiniň talipleri önümçilik tejribeliklerini geçýärler. Bu ýerde talipler tebigi ösümlikliň diňe bir biýedürlüklerini öwrenmek bilen çäklenmän, durly barlyklara geçirdiler. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Owa Hojalyk önümlerini gaýtadan işlemek fakultetiniň talipleri ýurdumyzyň Finansiýlar we Telekeçiler birleşmesine degişli bolan hasar fizik ökü önümlerini öndürýän hojalyk jemgyýetine önümçilik tejribeligini geçdiler. Önümçilik tejribeligine talipler durly tehnologiýa enzamlaryň guruluş we işleýiş aýratynlyklaryny hemem täze tehnologiýalarda, iň häzirki zaman enzamlarda öndürilýän ýokary hili fizik ökü önümleriniň taýýarlanyş ýygyderligini içkin öwrendiler. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň yer guruluşy we kadastr hünäriniň talipleri Daşwy vilayatynyň çägine Atalyk Guruluş Hususy Kärhana tarapyndan guruluşy alınıp barýan Ýylysgany toplumynyň guruluş meýdanlaryna bolup bu ýerde telematik ulgamlar arkaly ýeriň we bina tatlamalarynyň ölçüge alınışı bilen tanyş boldular. Biýokary okuw mektebiniň talipleri Ýylysgany toplumynyň guruluş meýdanlaryna bolup göçme tejribe sapagyna geçdiler. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika institutynyň talipleri Türkmen Aragatnaşyk agentligine degişli idara kärhanalarda okuw tejribeligini geçýärler. Sanlyk iqtisadiýete geçmekde we pudoklaryň sanly ulgamlaryny döretmekde maglumat geçirilişiniň ygtybarlygyny we howpsuzlygyny üçin etýän kemil telekommunikasiýon infrastrukturasyny kesgitleýiji orun degişlidir. Tejribelik geçýän talipler sanly iqtisadiýete geçmekde ornaşdyrylýan tehnologiýalaryň telekommunikasiýa torlaryny bildirýän talaplaryndan ugralyp, aragatnaşyk torlary guramak, maglumat akymlaryny dolandyrmak, maglumat howpsuzlygyny we ygtybarlygyny üçin etmek, hemem optik süýümli geçirji ulgamlarynyň binýadyny ilaty, ýokary tiýillikli internet hyzmatlaryny, IP teleýaýlymlary, IP telefoniýany we beýleki hyzmatlary hödürlemek üçin ýürüýte programy üçinçiligini ornaşdyrmak ýaly amaly hünär enliklerini ösürýärler. Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Türkmenistana sanly bilim ulgamny ösürmen konsepsiýasyny, hemem Türkmenistana daşary ýurt dillerini okutmak kämilleşdirmek konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak boýunça geçirilmeli çäreleň meýlamatynyň çäklerini Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan ikrar edilen ýat dillerde we institutda öwrenilýän ähli hünär dillerini elektron sözlüklerini taýýarlamak işleri, kompýuter, maglumat tehnologiýalary we aragatnaşyk, lukmançylyk adalgylarynyň iňlisçe, türkmençe düşündirilişi sözlügini taýýarlamak işleri uly depkin bilen alınıp barlýar.
Seyitnazar Seydadın Naqi Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň talipleri Liverpool aýtyna yerleşýän Bagtyarlyk çağalar sagylşy we din jaş merkezine din salýan çağalar bilen Liverpool aýt kitaphanatynda arkadagly nesil Bagtyar nesil ady bilen dawraly çäre geçirildi. Paýtagtymyzdaky Türkmen Awtologlary Agentligine, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Türkmen Awtologlary Agentliginiň hereket howpsuzlygy we zähmeti goramak bölüminiň hemem bu agentligiň kärdesler arkalaşygynyň ilkinji guramatynyň guramagyny aýdyň ýagty ýollarymyz ediz arkadagymyz bilen atly wagt netigat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň bilelikde guramagyny, garaşdyrlyk dillerimiziň tenasady bilen maslahat geçirildi. Şeýle şäher Demokratik Partiýanyň Bagtyarlyk Etrap Komiteti tarapyndan geçirildi. Ahal wolat kärdişler arkalaşyklary kimde wolat polisiýa müdürligi tarapyndan geçirilen maslahat işçiň häýäti boldy. Demokratik we Agrar partiýalaryň bekardan etrap komitetleri, şerde etrap ýaşlar guramy tarapyndan geçirilen maslahatym netijeli tarapdan häsiýetlendi. Balkan wolat häkimliginiň wolat ýaşlar guramasynyň wolat sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň Balkan Awa şäher polisiýa bölüminiň guramagyna geçirilen maslahatym juda täsirli we makfuduklygy bilen tapawutlanyp, ol Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlandy. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Balkan wolat bölüminiň we Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň wolat komitetiniň Serdar şäherine guran maslahatym Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlanyp, ol ýatdan çykmajak buýsançly we torgunlurjy portretlara baý boldy. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň belent ruhy Daşowur welatyna geçirilen dawarlaryň, waga nesihat şäherleriň maslahatlaryň düýüp özüni düýýär. Daşowur welatynyň baş maliýe we ykdysadyýet müdürliginiň, Kärdiş arkalaşyklarynyň welat birleşmesiniň hemde welatyň polisiýa müdürliginiň bilelikde gurulmaklaryny waga nesihat maslahaty geçirildi. Maslahatda şuň many magmuny wesilen çykyşlaryň birnäçe dinlenildi. Welatyň Gurban Sultan Ejetrawynyň, Demokratik Partiýanyň Etrap Komitetiniň hemde Etrap Gadyýetyniň bilelikde gurulmaklaryny geçirilen waga nesihat şäresi işçiň häýäti boldy. 2020-nji Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlanyp geçirilen çäherlerden maslahatlar ýurdumyzyň Liverpool aýatyny da aýratyn many mazmuny wesenip geň ýerimde eýlendirilýär. Welatyň Saýyt, Dänew, Halaç, Koýtuna we döwletli etrap häkimlikleriniň, polisiýa bölümleriniň, etrap Dinanlar bölümleriniň, Demokratik we Agrar partiýalaryň, Kärdiş arkalaşyklarynyň we ýaşlar guramatynyň etrap geňeşleriniň gurulmaklaryny geçirilen waga nesihat şäresi aýratyn many mazmuny wesenip täsirli bilen tapawutlandy. Welat sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň Türkmenistan Ýaşlar Bedenteri we Sport Jemgyýetiniň Welat bölüminiň şeýle Welat taryhy we ülkän öwrenş muzeýiniň bilelikde gurulmaklaryny arkadan görülýär, sagdyn durmuş ýolgusy bilen at bilen geçirilen maslahat netijeli tarapdan häsiýetlendi. Mar welatynyň wekil wazir etrap häkimliginiň Welat we etrap gadyetlerini hemde etrap ýaşlar guramasynyň bilelikde gurulmaklaryny başgalam ady bilen wagy nesihat şäresi geçirildi. Ýaşlar guramasynyň bayramal şäher we etrap geňeşleriniň bilelikde gurulmagyny ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeler amala aşyrmak boýunça döredilen konstitusiýon toporuň geçirýän maslahatlarynyň gelip çykýan wezipeleri düşündirmek maksat bilen wagt nesihat duşu geçirildi. Häzirki günlerde geň ýerimde ýaglanýan sport bäsleşikleri işçiň häsiýeti bilen tapawutlanýar. Ýaşlaryň ýygyderli geçirilmegi ýurdumyzda mehriban arkadamyzyň ýol başçylygyny sport ulgamyny alınıp barlayan ägirli işçilerin netijesidir. Ýurdumynyň ýaşly günjeginde giň gerimde ýaýlanýan sport bäsleşikleri ýokary okrantlyga wetsendi. Olara durly ýaşdaky türgünler işçiň gatnaşdylar. Juda boýunça Liverpool aýatyna tamamlanan welaýatyň açyk çempionaty Usatlan Kemal Gelýanyň urkazdy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň degişli federasiýa bilen bilelikde guramagyna geçirilen ýaşy ýurdumynyň welaýatlarinden hemde paýtagtymyzdan ezwer peýelwanlaryň ençemesi işçiň gatnaşdylar. Ýaş tartgyny hemem çekilişli pursatlaryň ençemesini özüne jemledi. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Liverpool aýatynyň türgünleri ýeňji bolmagy başardylar. Bugun Türkmenistanda sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmet hemem wajipligi ýokarlandy. Milli sport ösdürmek we jemgyýetde sağlam durmuş ýolgularyny berkitmeň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň aýratyna çağalaryň ýetkinjeklerini sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şunun bilen baglyk aýdylanlar, hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlikli amala aşyrylýan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijelegi barada aýratyn bellemek gerek. Bu maksatnama çäklerine häzirki zaman lokmançylyk merkezleri, işbahanalar, derman kärhanalary we milli saglyk goruş ulgamyny täze derejege götüren beýleki urduş desgalary bar. Döwletimiz häzirki zaman sport sagalçy düdüminiň giňeldilmegine hemde halkara ölçeglerine kybap gelmegine äger türlü serişde gönükdirýär.
Sportun sagdynyň we güýç guwatyny seçmesini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygy-däli artýanyny bellemek gerek. Çünki sport bilen ýygy-däli meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhany bolmagyna, şeýle-de oň dürüjlük işine oňyn täsir edýär. Sadynyň we bagtýarlygyň ýurdu hökmüne ykrar edilen Türkmenistan bu wagtda sadyň durmuş şeýlegiňiň beden terbiýanyň we ýakyn hemde uzak geljegi nazarlaýan sportyň ösdürülmegine wagt edilmegine gönükdirilen anyk şeýerler wagtda beýleki döwletlerde görüldü bolýar. Hormat prezidentimiz sportun parakaçylyk dörejlik uğruna aýratyn ähmet berýär hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwürmegine giň ýol açýar. Mälim bolşýar arkada prezidentimiz sport halkymynyň saglygy bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýar. Diňe bir turgunlaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirmek arkallar. Eýsem, sağlam durmuş ýolgularyna erýänleriň äklini çekmek bilen köpçülikliň şäherlere geçirmek arkaly oňun ýörelgäni dowam etmek wajypdygyny hormat prezidentimiz hemişe belleýär. Ýurdumynyň çarkyn jünne giň gerinde ýaýwanlanýan sport bäsleşleri bu urdaky üstünlikleriň ýokardygyny görkezýär. Mehman aqdamyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne saglygyny saqaty bolan beden terbiýany we sport ösdürmek, oňa ilat köpçüligini giňil çekmek babatda öňde goýan aýdyň wezipeleri Ahal welaýatyna da üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ahal welaýat ýaşlar guramasy hemde Agrar partiýanyň welaýat komiteti tarapyndan geçirilen ýaşlaram munyň aýdyň suwtnamasy boldy. Diýsen gadakly hem özüne çekici ýagdaýda geçen bu ýaşlar ýurdumyzda sadan durmuş ýolgusynyň halkamynyň günlük ýaşaýyş durmuşyna barha mäkem ornaşýanyny ýene de bir ýol görkezdi. Şeýle ýaşlar Balkan welaýat gadyty tarapyndan hem geçirildi. Daşary welaýatynyň Agrasynat orta günary oky mekdebiniň welaýatyň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna sportyň voleybol görnüşi boýunça geçirilen ýaş işçiň häsiýete eýe boldy. Sportun bu görnüş boýunça güýçlüğinden toparlar özleriniň başlanmaklaryny we edberliklerini görkezdiler. Lewap welaýat baş bilim sport we ýaşlar teatraty baş müdürlükleriniň hemde Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramasynyň welaýat bölüminiň guramaklaryna kuşt boýunça mektep okuwçylarynyň arasyna geçirilen ýarış zehini ýaşlaryň ençemesini ýüze çykardy. Mary welaýatynyň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna sportyň grek-rim görüşi boýunça welaýatyň ähli sport mekdepleriniň turgunlarynyň arasyna welaýatyň kubogyny almak uğruna ýarış geçirildi. Ýarşa welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerinden gelen ussat turgunlar özara bäsleşdiler. Hormat alanlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 9-njy iýulda saat 20-den 10-njy iýulda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny azken bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny azken bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny azken bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demirada kunmatardan tiýdi sekundda 12-14 metr ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 25-27 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 10-ny magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arçylýar.
Merhamanlar, şunun bilen watan habarlar gepmişimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tişirilsenýär. Ähli tişiň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağ bolun